Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü ýanky 2022-nji ýylda ilkinji geçirjek bolýan söhbetdeşligimi siz bilen ýanky ýurdun içindäki wakalardan başlajaktym. Ýöne ýurdun daşyny hataky biziň goňşy döwletimiz Gazagystanyny bolup duran siýasy wakalar biziň halkymyzyň hem töwerekdäki döwletleriň dünyadaki ahir döwletiň münsin çekkä diýsek ýalňyşmyr. Sebäp indi 5 ýyl mary Gazagystany siýasy tolgunçluklar gurşap aldy. We nämeden başlandy? Gelin şurada film verelim. 1-nji ýanwarda ýanky Janöden şäheriniň Janöden türkmençesi, gazakçasy Janöden öňkü SSR döwründe Maňyşlyk oblasty innitäde döwürde Mangustan diýip atlandyrýarlar. Ine şol ýerdäki ýaşaýjylar esasan ol ýerde şol ýanky gaz çykarjylar, nebit çykarjylar hemde balykçylar, mallarçylyk sowhozlary ýerleşen ilat ýaşaýar. Mallarçylyk bilen meşgullanýan. Ol ilat döwürden bäri türkmenler bilen gatyga gatnaşykdy. Soňra SSR ýykylandan soň ol biziň Krasnodar oblastymyzdaky ýaşaýan gazak watandaşlarymyz Krasnodardaky Ufra, Janga, Belek, Nebitda, Aydyn şo ýerlerde, şo stansiýalarda ýaşaýan gazak watandaşlarymyz ýuwuşlyk bilen şol Gazagystana tarap göçüp şo Janödenle yerleştirilip köpesi. Olar nebit işi bilen, gaz çıkarmak bilen tanış bolansoň hem spesialist bilermen bolansoň onu şu yerlerde de öz ornuny tapdylar. Janödeniň yerleşen ýeri Kaspy kenarynyň hem Kaspy deňiziniň kenary bir çöl beýewarlyk otaýda bir güllä oturan şäherem ýok. Agyz suwum gaýgy şolar ýaly şonda da Gazak halky şo taýda agdy bir ýaşap öz durmuşyny guran millet. SSR ýykylandan soň ahli beýleki respublikalarda bolşaýal Gazagystanda da ykdysady ýagdaý çökdür boldy. Ýöne Gazagistan nähilem bolsa şol Ýewropa birleşiginiň göýberen pullary ýa-da Gazagystana ýatyran pullary ýa-da eden investisiýalarynyň netijesinde Gazagystanyň ykdysady ýagdaý has gowy ýa-çalt ýagdaý çalt derejede ösüp başlady. Merkezi Aziýa respublikalarynyň arasynda şu ykdysady taýdan şuňkun iň ösen döwlet Gazagistan bolup durdy diýsem ýalňyşmam. Onuň näme boldy? Janödenle mundan 10 ýyldan gowrak wagt ýalňyşmy 2011-nji ýylda şol ýerdäki ýaşaýan ilatlar häkimetlerden nägile bolup öz kemçiliklerini aýdyp köçelere çykdyrar, ýa-ni şuňky çykyşýaly mitingde. Ýöne şol döwürki hökümet ýagny Nazarbaýewiň ýol başçylyk edýän hökümeti bir demonstratlary güýç bilen basyp ýatyrdy. Aýdylşyna görä şol demonstrasiýalarda 500-den gowrak demonstrant wepat boldy. Ýöne şo döwür edilen talaplar ýerine ýetirilmedi, käbiri ýetirilenem bolsa ýarym ýalta. Ýöne şondan soňra häkimetler biraz üns berip başladylar Janödeniň meselesine. Ine muňa garamazdan şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan ýanky Özüjini gaz değil ýa-da ýanky suwuklandyrylan gaz ýa suwuk gaz şo bilen maşynyň bendebaklarına goýulýar, şo gaz bilen ýakylýar, nebit bilen näle. Şonu 2 hisse gymmatlatdylar. 1 litr 30 teňe bolan bolsa, indi 1 litrini 60 teňe getirdiler. İlata muňa garşylyk bildirip köçelere çykdy, aýtdy diňe bir gazlar, ozalny haritlar gymmatlady, iýmit gymmatlady, indi gazam gymmatlaýar, diýmek şol öňkü gymmatlanan haritlarym şu gazyň gymmatlaýşar, ýene de 2 hisse gymmatlamaly bolsa, onu biz ajymyzdan öläýmeli. Hökümet şu meseleni gassagly çözmeli.
Ne talepname bilen köçä çykdylar, hökümet bulary kan üns bermedi. Ondan bilen o talepy başga talepa geçip başlady. Näme üçin bize üns bermek, üns bermeýän bolsa bize beýle prezidentim gerekler. Ondan bize beýle hökümetim gerekler. Siyasi talepnamelere başladylar. Zanadalların bu çıkışını bütün Kazakstan'ın ilatı gorlap başladı. Yerli yerden, ähli velayetlerden diýýärsak bolýar olur. O oblast diýe şol öňkü görnüşde alqarlarda. O öňkü oblastlarda esasanam şol ýanky Kazakstanyň öňkü paýtagty Almatada kızgın golluk tapıp adamlar köçe çıkıp başladılar. Şonu görüp bunun Kazakstan'ın prezidenti Tokayev bugün irden yani 5. dekabrda irden 5. yanvarda bağışlan irden hökümet baş tutanny ya hökümetini iş başından ayırdı. Häzirlikçe şol öňkü hökümet baş tutanyň ornmasary hökümetiň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirýär. Täze hökümet gurulýança ýa düzülýänçe. Ýöne halk indi bu zatlar bilen razylaşanak sebäp dünkü bolan protestlerde o polisiýa işgärleri halka basyş görkezdi köp ýerde. Özleri provokasiýa gurnap onuň halkyň üstüne atdylar. Şol netijesinde de ene Tokayev iki vilayette Mangustan hem de Almatada iki yerde komendant sağadını ýerdi hem de adatdan daşary ýagda ýerdi. Ine şoňa göni garşylyk ýani arazylyk görkezip şuň uzaklygyň hem Almatan ýaşaýjylary hem Mangustan vilayatynyň ýaşaýjylary hem Aktobadan hem beýleki aýgara bir topar şäherlerde Pawlodar ülkesiniň ýa-da oblastyndan adamlar köçe çykyp garşylyk görkezdiler. Almatada ýanky miting edýärler, hökümetiň jaýyny basyp aldylar, prokuraturany otladylar. Ondan ol ýanky Kazakstanyň prezidentiniň öňkü köşkü, ýanky Almatada köşküni zapt edip aldylar we için ýangyn döretdiler ýa talan etdiler, magazylar, dukanlar o talanny ýa olaryň veterinerler döwleti pana habary edildiğine gelipdi. Indi bizim goňşy döwletimiz oň üçin bolýan bir ýagdaýlar, siyasi ýagdaý bizde de bar, bizim halkymyzda da degişli şolar ýaly kemçiligim bizde bar, kynçylygym bar. Kazaklankydan 10 esse, 100 esse de agyrdyr bizim halkymyzyň görýän görgüsi. Ýöne bagyşlan biz Kazak däl, bizim milletimiz Türkmen. Hana Kazaklar gazyň bahasy 2 esse gymmatlaryny mesele köçe çykdy. Bir dogan ýaly dörli welaýetlerde akylaryň bir welaýetin halkyny golladylar. Ene şoň netijesinde şuň kun siyasi krizis emele geldi Kazakstanda. Bizde näme üçin şol zatlar ýok diýen soraw bar birinjiden. Ýani näme üçin bizde şol zatlar bolanak diýen soraw. Men başardygymdan size şunu jogap berjek bolýan watandaşlar. Bizim halkymyz Kazak däl diýip ýa aýtdym. Biz Kazak däl. Kazaklar bizden kän öňde duran millet näme meselede öňde dur. Agrymar tykmyş bolup öňümizde däl ýa iki goşa kellesi ýok. Ýöne ol halk bizden has ilmli, has bilimli, has jebişen birek arka durup bilýän halk. Ine şoň netijesinde ine Kazak halky şuň hemmesine köçedi. Gaz ikisi gymmatlaryny üçin ine halk köçe çykdy. Aydın vatandaşlar, eger men ýalňyş aýdýan bolsam, siz aýdyp berin. Türkmenistanyň dolar näçe gezek gymmatlady? Onsoňam dolarlaryň iki kursy näme üçin bar ýurduň içinde? Näme üçin halk şu zatlary protest edip türkmenler köçe çykanyk? Näçe esse? Şonunmy? Sanan özüňiz bilýäňiz. Näçe san Türkmenistanly koronavirusdan gyrlyp ýaty? Näçe san ýigitlerimiz, gellerimiz ýurduň daşyny
O kazanç edip verenlerine sağlığını yitirip aradan çıktı. Bunlara hükümet eyeçiliği etmedi. Bu zatlar halkımız görenek mi? Yurdun içinde kalan, çağırlamada, denarlamada, erkeklemede, garılamada, o hükümet değil yanının, ya da onun egni pagorlarının görkezleyen sütümdür, zulümünden siz bir haber mısınız? Elbette haberli. Onu, ne bilin Kazaklardan tapavdı mı? Kazakistan'a şular yardat bolmağı mümkünçilik var mı? Elbette yok. Ola duran yerine döýtmedi diye ol polisiňem, ol hökümetiňem meni aýdyň mysalyny görüp oturýarsyňyz. Indi näme bilen gutorar Kazakstanyň wakanyň idi? Hökümet ýa-hana prezident hakimeden saklajak bolup Nazarbayewy maşgalasy bilen gorajak bolup men hökümetiň baş tutan işinden ýa hökümeti iş başyndan aýyrýanny. Onu ayırsa yerine bir getirip koyuyor da erdi. Sol halkı, köçe çıkan halkı iyidini caylarını salmak için, öylerine yığınamak için hükümetin oynayan oyunu. Yani ol hükümet bolyan varsa, ol prezident bolyan varsa, ne için situasyon şu yağdaya getirdi ya getirdi. Näme ol bilen akmy halkın imitinin yeterlik derecede değerliğini ya aylığının pestigini. O gaz ikesse kalırsa o yalnız bilen maşinler gatne maşinlerim şol sany imit önümlerine gatna dedi. Demek bu zatlar şol ikesse galyan bolsa yalnız imitlerim ikesse galjaktı. Şunu düşünýän halk, şunu bilýän halk, şunu netije çykaryp bilýän halk, şu zatlar sanap bilýän halk, erteki güni öňünden görüp bilýän halk, şu ýagdaý şu derejeye ýetirmejek bol, ene bäşul mer köçede. O yığınalıptır 200 adam, 400 adam. O ölen itenen bar değil. Bolup biler. Halk gozgolun ya halk tolgunçu bolun bu zatlar bolyan zat bolup biljek zat. Onun için o taýda men geň zat göremek, ýöne geň zat daş töwerekdäki döwletlerde şolary çykkansa ýa-da emele gelenne ene halkyň hakimiyetlerden ediyen talapy şeylere. Mene misal edip Kırgızstanyň metrese var. Yani o ýerde soňky 30 ýylly men bilýän 4 gözek prezident täzeden saýlandy. Halk onu aýryp täzesini çykardy ýa onu türmäge basyp täzesini saýlady. Ýalňyşlyklaryň bardyr, ýöne halk öňe barýar şu saýlawlaryň üstü bilen. Halkyň saýlamagy mümkinçiligi var. Bizde näme mümkinçilik bar? Halk ýurduna dolanyp bilenak biziň halkymyz. Ýöne şonu talap edene. Dogrymy aýdal gelin. Şu öz hakyny talap edenem şol ýurda $3000 para töläp gidenini gowy ýa biziň türkmenmi. Kazaklar o nedene vatandaşlar. Onun için bana gatyken jan geldi. Düýün şugun öňün ýazýarlarym bar, harmrada ene Kazakstanlara ayağı galy biziňkileri wagt bolmadymy galmagy diýip. Belki bizim herekete başlaýyn. Aýdyň maňa nädip galjak? Şu ýagdaýda. Öz ölüsine eýlik etmän oturan türkmeni. Öz çağasyna eýlik edip bilmän oturan türkmeni. Öz hak hukukyny sora bilmän kölegesinden teskinip bukunup beren türkmeni men näme erti köçe çykyn diýin Kazak dogallamyzyň edişi ýaly. Diýemde näçe adam köçe çykjak, han aýdyň özüňe. Eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýuňdy. Kim bar? Her şäherden 10 adammy? Ya her vilayetden 100 adammy? Olar duran ýerine ol hökümet ýygnamazmy? Bolly onuň näme göreşi ýene de 20 millap ýatdan çykarmalym biz. Ene serediň janazynyň misalyny. Ene bir şäheriň ýylaty köçe çykdy. Şol güniň özünde bütün vilayet gollady. Ertesi gün beýleki vilayetler ýaýradyn bütün Kazakystan ene siyasi ene owadyň içinde. Şol halky dumla duşdan gollaýarlar. Näme üçin? Sebäp mundan 10 ýyl ozal şol halk gollanmansaň 500 adam şol halkdan atylyp öldürildi. Ya ýok edildi türkmenler, türmelerde.
Indi şo zat, şo tragediýany gaýtalatmazlyk üçin, şo tragediýede özüniň günäsini duýan halk şunkun ine dogan ýaly bolup, ine janazarlyň arkasynda durup, ine köçelere çykdy Kazakstan. Innem siyasi talap edýärler. Indi olara hökümet çalışmak gerek, olar prezidentim çalışacaklar. Olar ýanky bir Nazarbayewiň ogly gyzy ähli tohumy bilen olaryň ähli ogurlany ýygyna döwletiň gaznasyna getirdip özlerine suç jogapkärçiligine çekjekler. Bolarmy, bolmazmy, ol başga gep. Ýöne ine şu talaplar bilen Kazakstanlylar, Kazak halky köçe çykdy. Diňe bir Kazaklarym da şu Kazakstanda ýaşaýan şu Pawlodar oblastyndaky ilatyň garp göterimi Ors milletli grazdanylar, ýaraýatlar. Bular görüp Belarus'a kalkınıp başladı. Olurum ağlı bir. Lukashenko eline näçegedek avtomat alıp algaýsyn. Öljek halklar ýa gorkjak halklar Belaruslar. Olar pauzaly, ara kesme ally. Ýöne indiki de hüjüm edilen onu Lukashenko'dan näme galar, onu wagt görkezler. Ýöne şuňky bolup duran wakalar bize gaty uly görele alarlyk syýasy waka. Seredin her biriňiz watandaşlar bolup duran zatlar. Ine ýurduň daşyndaky türkmenlere görmäde ol mümkinçilik bardy. Näme bolup geçýär Kazakstanda? Seredin o halkyň biren arkasynda duruşuny. Indi hana harbylaram halkyň tarapyna geçipdir. Polislerim halkyň tarapyna geçip başlady diýip ine şäher-meşäherine habar gelip dur. Indi ýene bir kuşuň araşdyk, o taýda prezidentim açyk gitmeli bor, Nazarbayewiň Orsiýedy tarap ökçe götermeli bor, maşgalasy bilen geçip bilse. Wagt tapsa, ýol berseler. Bolaýmasy şodur. Diktatorlaryň ýa-da awtoritar rejimiň soňuşlary ýaldat bilen gutarýan näçe diýdik, duýdurduk. Ulagasan bolmady. Gurban bolsaňa diýdik, oň tohumuna diýip gördük, jogapkärçiligiňiz bardyr. Bu zatlaryň soňgan bilen utarar. Ýok. Mehemesine diýip gördük, haýyş edip gördük, jogapkärçiligini ýatlatdyk. Soň mehemen asly şol biz güýjüni aýyrdyk ortadan. Siz gulluk däl. Ýok meheme Türkmenistan. Endine bir galan harbylar bar. Halka arka durup biljek. Sizem seredin görün ene harbylar. Näme bolýar Kazakystan? Ene Kazaklan harbysy aýtdy, biz harbylar aýtdy, biz halkymyzyň ogly. Biz halkymyza okam awtomatam çenemeýär, okam atmaýar biz halkyň tarapyna. Sebäp döwlet diýmek halkynky diýmek. Halk döwlet. Ol halkyň taýlan menejerler döwletden. Dogry dursa işlemese boljagy şodur. Ene Kazakstany bolup duran zatlar şol. Bizim türkmenlerimiz ine görýärler jak bolsaňy, eskerlemizmi, döwlet işgärlerimi, ýene birimi seredin. Erteki gün siziň başyňyzda da bardyr. Ol bir gün bolmasa erti gelir, geljegi görünüp dur. Türkmenistanda gitjek ýerler ýokdur. Hemmesi ýeke şu ýeriň teýine gitselerim, ýer şarynyň o burçuny ýaşasalaram, ulagyndan tutup getirerler Türkmenistana. Jogabyňyzy bermeli bolsaňyz. Men size aýtdym, o da näçe bagyşlaşmasak ýokdur. Şolam geler siziň alyňyza. Kelle ýalyňaşlap jogap berersiz. Şuň kun horlayan halkyňyzyň öňünde. Ýöne halkymyza ýüzlenip aýtjak bolýan zadym. Watandaşlar. Şuň kun edäýmelisi belli ine Kazaklardan mysal alyp görülen erti bir sagatda düzeldiň bolýar Türkmenistan. Ýöne şonu etjek bolup duran dew talap halkymyz ýok. Hawa çykar içinden namuslusy 100 sansy, 1000 sansy. O zaman bardy şo çykýarlar. Ana ýeriň teýine sokdy hökümet olary. Jenaýatkar topar. Sebäp näçe? Halk gollamady, halk taýýar däl. Şuň kunum şol edip oturan işlemi, näçe biz orluklary döredýär ýerine, näçe ýüzlükleri döredýär. Şu her bir vilayette, her bir etrafta adamlar taýýar bolsun. Bir ýerde gopany ählisi çykarýarly. Bir günne, ine Kazakstanyň kıyar. Şeň şu edip şu görnüşde bolmasa da biraz beýleräkdir, biraz eýleräkdir. Ýöne 90 götermi ine şu halkyň talap edişi ýaly bor.
Ýöne bizde halk taýýar däl. Aýdyň özüň, ine şu gepleşigden diňizden soň aýdyň. Hana gaz ikisi gymmatlanan üçin hani hökümet prezident hemmejigi gana Gazagystanyny şolar ýaly krize düşdi. Bizde 30 ýyllap halkyň depesinde göz görtele şänik de oturanydy halkdan ses seda çykanat. Nädip biz onu bir günne bütün Türkmenistany ayağa alyrmaly. Ine mesele şondan. Maňa idealar hana olgun halasty, ýa-ni Lewap welaýatyna aýalar köçär ýola çykyp köçäni bekläpdirler diýdi da bastok edip. Hawa. Bize ine mehriban, gahrman arkadağımızın uğradan produktasyny, iýmitini yerli ine hakimiýetler magazynyň ýeňsesinden, dukanyň ýeňsesinden satyp peýda görýärler. Şunu çözüň diýip diýe ema köçä çykýardy. Ine düşünjesi biziň halkymyz. O ýokardan şu görkezmeler berip, şu zatlaryň iň baş günäkary, sebäpkary şol hökümet baş tutany ýa prezident diýip ema kursyny basyp alan adamdygyny ýa jellatlaryny halk görenäkmi, bilenäkmi? Ondan şu halk bilen de nädip erti şoňa öz hak hukuky üçin köçä çykyň diýjekler haladyň ilatyny. Aýdynmy? Ýani çarjygda bir küçüklükde şol täze ýyl partlama boldy. Näme üçin şuny çel aýdanaklar hiç ýerde. Ine men sagam öldü. Ya men sagam hana elsiz aýaksyz keselhanada ýatýar, men doganym ýa men oglum ýa men ejem ýa men kakam diýip. Näme üçin habar gelen akbedy. Öz maşgala agzasyny, öz ölüsini, öz çağasyny eýelik edebilmeýän milleti men nädip ertiden köçä çykdy. Kim çykar? Namusçany çykar elbetde. Ýöne ol köçä çykjak 100 sany ýa 1000 sany namusçan gaýratly ýigitler gelirler. Duran ýerinde çüýlejek görnüp durar ol hökümet. Soň ýene biz 20 ýyllap garaşyp oturmalym täze nesil ýetişýänçe. Ýok, beýle-de. Biz başga ýol bilen ol hökümeti tahtyndan agdarar. Biraz garaşyň, wagty gelýär. Has güýçlirak oýunlary görersiňiz ente. Ýöne sizden etjek haýyşym. Ine biziň hemmämize diri misal, özüm acı misal. Ine Gazaklaryň halky diýelimi, ýa Gazak doganlymyz diýelim, Gazak goňşularymyz diýelimi? Hawa. Ine dini bir, dili bir goňşu döwletimiz. Ine bugun ayağa aldy. Sebäplerini görüň, ol halkyň gaýratyny görüň. Hawa, şondan görelläň, uruhlanyň, öz orluklaryňyzy döredin, öz üstüňizde işläň, ýüzlükleň üstünde işläň. Bizim hem ýagty günümiz indi has golaýa geldi. Ýöne bize biraz wagt gerek, şol halky dolu taýýarlamak. Şonuň üçin men hem maňyza minnetdar. Şu 3-4 günüň içinde maňa jaň eden adamlar hem maňyza minnetdar, ýurdun içinden, daşyndan hat ýazarlar. Makal uradarlar, haýyş ederler. Hem maňyza Taňry ýalkasyny aýdýan. Häzir biziň Güýjümiz deňdäl şu gün ol Amerika hökümet bilen dikleşmäge, ýöne ol güne mene ýetip gelýär. Şoňa taýýar boluň. İçindäki daşyndakylar aýdýan. Şu gün wagt edel, biraz garaşyk edelim. Näme üçin? Taýýarlyk edeli, o garaşyp öýde ýatmalylar. Kim eder kadip? Ýok, biz taýýarlyk işlemiz geçirelim. O da ikinci, üçüncü derejedäki taýýarlygymyzy birinci derejedäki taýýarlygy geçirmeli. Wagty geldi. Düşünýänsiňiz men kime ýüzlenip aýdýanmy? Şo netijeni çykaryň özüňizi. Ine menden size hem haýyş hem tawşyryk. Birinci derejeler ýetirin ýa-da adamlar bilen gürleşiň, ýerine taýýar bolup oturuň, haçan gerek wagty bir günne hemme bütün halk bolup galar. Ol wagtda meni golaýlak gelýär, onun üçin hiç bärde susupeslik etmek gerekkäl, ýa gazmalyk etmek gerekkäl. Elbetde Gazaklan kyýal biziň hem halkymyzyň bir günne galany. Men sizdenim köp isleýän, 30 ýyllap islänim şol. Ýani bize inan köçä çykjak, muň adam oda berip özümizden bärden seredip oturjak bolsa nähil bolar? Kim gider? Ana şu mahal ýollar açylanda da kim gitjek? O dowlakyň içine.
Barana da iş yok. Iňiňizde galarlardan näme habar bardy? Näle ýaşarynyň habaryňyz barmy ýa ýok? Mene oňa da wagt ýeter, onu mene dolraga açyp görkezler. Ýöne şol täze ýyl bayramçylyklarda halkymyzyň öňküden derdini üstüne oduň üstüne nebit sepmäýip aýtmaly zatlaryň köpüsini aýtmanat. Ýöne seredin, Gazagystanda bolup duran wakalar edil birde-bir bize degişli. Ýöne olar bizden 100 össe belki 1000 össe ýeňil problema üçin köçe çykdylar. Biz içimizden diňe demmez gelip gidýär diýmesek, bize insanlyk mertebesi malmady, sylygy malmady, hormaty malmady, deňe malmady derejede. Ne? Gelin oturalım, oýlanalım, pikir edelim, habarlaşyp duralım, hereket edelim. Esasy zat şuň hereketi, şu bolup duran zatlardan dogry dört netije çykaryn we içinde şu zatlara taýýarlyk işlerini geçirin. Ýurdun içinde näkilerim, daşyn näkilerim. Bir zat bir pikirlenip görün, ýurdun daşyn näkileri. O zat biz üçin problemat da nädip biz ýurda bararka. Belki Gazak halkynyň eden arzuwy ýa hereketi hasyl bolsunmy? Erti ýurt täzelense, täze döwlet, täze hökümet, täze prezident saýlansa, bize de ýol açylar. Biz Gazagystana barma, bize ursat berilse ýa ýol açylsa, biz gönem ýeri bilýär sanyrlygyny. Näme? Garagym çölü näçe 1000 kilometr uzalyp gidýär iki tarapa. Türkmenistana barmagy ýollar köpelýär. Onun üçin gelin Gazak gardaşlarymyza, dogurlarymyza şuň kun alyp barýan göreşini üstünlük arzu edelim, gerek bolsa dil himayetini edelim, el himayetini edelim, yazgylarda şolary öz sözümizi aýdaýlyň. Ýöne biz türkmenliň, biz gollaýas sizi diýin. Işiňiz rowaş bolsun. Bizden bardyr, gerek ýerine gelecekde hemme türkü döwletlerini beýrek-beýreklen arkalaşyp işlemeli bolsa, şu arkalaşyk şuň kundan görkezip başlamaly. Men size şonu aýtjak boldum. Ýöne ýene bir zat bar, provokasiýa etjekler tapylar elbetde. Dady beýdat baryň çykyn. Ýöne ol adamlar öz boyuna zor jogap karşylyk almaly. Kim diýenem bolsa, kimden çykkanem bolsa. Şo çykyn diýmän, men ýyldyma düşün, men barýan, menem oglum ýylym bilen ýyldyňynda şol birinji hatarda durýan diýsin, onda anan sawar, siz o tak barıň, siz bu tak barıň, o nedin, bu nedin gerek gel. Beýdip gala alınmaýa. Gala başga çedilwalnya, onda da 20-nji asyrda. Sizden hemmäňizden watandaşlar haýyş ýene bir gaýrat edindi. Beýrek bilen yslaşman başaryn ýurdun içinde öz orlukluğuňyzdy öredin, öz ýüzlükliğiňizdi öredin. Oturan etramyňyzda owaňyzda näme problemi bar bolsa, şolaň çözgüde nerede şonu gözlen. Kim şu problemalar döredýär, kim size päsgelçilik berýär, kim gelecekde size päsgelçilik berjek ýa ýaşatjak ýene gana. Şolaň sanawyny alın, ýazyn. Biz şolardan diýilmesek, ýa şolary ýeterli degel jezasyny bermesek kanun boýunça, onu biz bir adım öňe gitmeýär. Ene şuwlukça watandaşlar, men gyýsa çaýsam ýa şu Gazagystany meseleni jemlesem, şolary ýaly. Elbette erti buyrugy näme bolýar, sizem görersiňiz, bizem göreriz. Bu mesele barada öz pikirlerimizi aýdyp durar. Sizden haýyş, şu çykyşyň aşagyny öz pikirlerinizi ýazyn. Bu gaty wajypdyr. Ýöne gaty jogapkarçylykly çemeleşin. Ol öňe diýenim bilen özüň öňde durmajak bolsaň, birini öňe iteklemek bolmaz. Ol gatullykan jenaýet bar watandaşlar. Şonuň üçin ýazýan emäňizde, kommentlaryňyzda men bar, men gidýän, men gollaýan, men şolar ýaly hereket etme taýýar, men öz orluklarym taýýarlap ýönýär, ýüzlüklerim diýsen, ol başgaça bol. Ýoksam gördügüm, şu soňky 2,5 ýylyň içinde ay ene men arkamda 300 adam du, men arkamda 5000 adam dur diýip agdyny aşatyklap, soňra meni ýitirim bolup giden adamlar baram. Bilýäňiz özüňiz. Kabiriňi tanıyansyňyz.
Yani şu agdy boş görrümlere ynanmak gerek gäle, biz iş etmeliýek bolýar. Sag bolun watandaşlar, sag oturun, şugurlukçy hem men diýjäňi rahat bolsun, öýüňize saglyk arzu edýän.